Türkmenistanyň halk suratkeşi Durdy Bayramow çagalyk döwrüni ýetimler öýüne kynçylyklar içinde geçiren. Sunugaty höwesi uly bolan Durdy Bayramow Ilaytada ýagta epes bolan çagalary köp kömek ederdi. Olar bilen günni geçirip türkmen halk erteklerini bile okamagy gowurardy. Durdy Bayramow watan söýüji bolup, watanyny janyndan edid görmegi çagalara öwrederdi. Kanada döwletiniň Toronto şäherine ýerleşen Durdy Bayramow adynaky muzeýine döreden eserleriniň ene toprağymyzy, türkmeniň milliligini we çyňur sunugaty görüp biler. Bizim bu proýektimiz Durdy Bayramowyň ýagty hatyrasyna bagyşlanýar. Türkmen halk ertekisi Yılan, Çiýwin we Garlawat. Bar eken, bir ýok eken. Bir ýylan, bir çiýwin we bir garlawat bar eken. Yılan öz hyzmatkary çiýwini kimin ganynyň süýjidigini bilip gelmäge iý berýär. Çiýwin köp janarlar ganyny dadyp görýär we iň süýji gan adamyňky diýen netije gelýär. Bu habary yılana ýetirmäge barýarka öňünden garlawaş çykýar. Garlawaş çiýwiniň howlup barýanlygyny görüp, onuň sebäbini bilýär hem-de çiýwina. Çiýwin, sen adamyň ganynyň tagamyny öz dilinde alyp barýarsyň. Men hem dadyp göreýin-ne diýär. Çiýwin dilini çykarýar. Garlawaç bolsa oňa ýolup alýar. Yılanyň ýanyna baranda çiýwin oňa bir zat hem aýdyp bilmän diňe üm bilen dilini garlawaçyň ýolanlygyny düşündirýär. Yılanyň muňa diýçek gahar gelýär. Ol ýerde geçdi garlawaçyň başyna ýetmegi ýüregine düwýär. Bir kere garlawaç yılanyň golaýyndan uçup geçende yılan topulup garlawaçyň guyrugundan ýapyşýar. Emma dogumly kuş güýç bilen asmana göterilýär we yılan patlap ýere düşýär. Ýere gaçanda aýlygan yılan garlawaçyň guyrugynyň bir bölegini ýolup gaýdýar. Şondan soň garlawaçyň guyrugy gaýçy sypatda bolup galýar. Şondan beri garlawaçlar çiýwinleri tutup ýýär.